Hormatly Atawatan TV YouTube kanalynyň tomaşaçylary, ine biz täze başlan Intellect Bonus adly intellektual bäsleşimiziň 1-nji mewsusynyň 4-nji sanyny ýazgy etýäs. Ine şu adaşa biz 3 sanyk ýazgy etdik. 3 sanyk finalistimiz belli boldy. Ine şu bolmasa ine 4-nji finalistimiz belli bolýar. Salam Atawatan TV YouTube kanalynyň Intellect Bonus bäsleşimiziň tomaşaçylary. Bäsleşimimiziň 4-nji sanyna gatnaşyjylar bilen tanyşyp bolalım. Salam, özüňiz bilen tanışdyraýsaňyz. Salam, men Orunbayev Anwar Bek, Rebaf vilayatynyň Dänet raýonynyň ýaşaýjysy. Şu men ýokary okuw jaýynyň jaýynda bilmeliyam. Intellect Bonus bäsleşigi diýilende siz näme düşünýäňiz? Intellect Bonus bäsleşigi diýilende men zehin bäsleşigine bilen baglanşykly bir bäsleşik diýip pikir etýän we o taýda umumy bilimleriň barlamak boýunça bäsleşik geçirilýän diýip pikir etýän. Şeýle bäsleşiklerin ýygy-ýygydan geçirilmegi barada pikirleňiz nähili? Gaty gowy bolardy, sebäbi ösüp gelen ýaş ýetkinjeklere haskan bilimini artdyrmakda gowy kömek etdiler diýip pikir etýän. Salam, özüňiz bilen tanışdyraýsaňyz. Salam, men Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Eliz Sevim. Siz ýeňiş kazanmak mümkinçiligine nähili garaýaňyz? Men gaty okuw garaýan, belki nesip bolsa menem ýeňiş kazanam. Salam, özüňiz bilen tanışdyraýsaňyz. Salam, men Mahmud Dağ Türkmen Döwlet Üniversitetiň 4-nji ýyl talibi. Adım Timur, familiýam Ruzumow. Siz şeýle intellektual bäsleşiklerine nähili garaýaňyz? Öňler bäsleşikler kämir geçirilen akdy ýöne. Şu tipdäki, şu gonuşdaky bäsleşikler ýaşlaryň bilimini hasym artdyrmagyny kömek eder diýip pikir edýän. Siz bäsleşiklerimizi geçen sana tamaşa etdiňizmi? Ýok, gynasykda tamaşa edip bilmedim. Ýani beýleki mundan beýle tamaşa ederim diýip pikir edýän. Özüm gatnaşyp, şu wagt gatnaşýanym şoňa. Salam, özüňiz bilen tanışdyraýsaňyz. Men Merjen Idiýew, Mar welaýatynyň ýaşaýjysy. Merjen, biziň şu gezek gepleşigimizde 3 oglat birim siz gatnaşýaňyz. Şu bäsleşikde ýekeje özüňiz nähili duýgularly başdan geçirýäňiz? Näme ýeňerini pikir edýäňizmi ýa-da nähili duýgular bar? Elbetde her kim bu bäsleşigi ýeňiş kazanmak üçin näle ýöne esasda kim zehini bolsa şol ýeňsin. Şu bäsleşige gelmeňizde maksat nämedir? Täze maglumatlary öwrenmek bolup durýar. Indi biziň bu gedekki ýaşa gatnaşýan Anwar Bek, Eliz, Timur, Merjen 3 sanyk oglanymyz bir gyýdymyz gatnaşýan eken. Indi mäňe gysaçyk hötde şolary Anwar Bek, öňkü sanlamy tomaş etdiňmi? O men siziň öňkü sanlaryňyzda tomaşa etdim, gaty gyzykly, özüne çekici oýun bolup geçdi. Nähili beýlikleň zatlaryň barmy? Mysal üçin biz täze başladykda haýsy bolsa bir taşýurtdaky yurdumuzdaky bir intellektual bäsleşik alyp kopýalap siziň öňüňize gelemiz dokda. O zaman biz aslında her sanymyzda bir nähili ýalňyşlymyz bolsa onu biletimiz gelýär. Biz pozitiv tankitlerimizi amaçyk eger bar bolsa aýdaýyn. Hem bilsek gowda biledi. Nähili bolsa gowy bolar diýip öz pikiriňizi aýtsaňyz. Men tomaş etdim, entäge bir odiýan bir kritika wat eder ýaly bir taraplaryňyzy görmedim. Belki şu mel olur diýende. Men pikirimçe gowy. Bolýa. Bolýa, sen näme diýen? Sen nähili? Öň tomaş etdiňmi şey dämi? Öňkü soraları gördüňizmi? Her sanymyzda öňkü sanlardan hem soru nämemiz bar? Sorajak bolýarsa, bir sorada. Şoň üçin hem berde ýaşa gatnaşmak, munda soň gatnaşyklar üçin esasında öňkü sanlarym tomaş etip gelse hasam gowy bolardy. Hem tejribe kazanmak üçin, işiň nähili geçişini bilmek üçin. Indi Timur, söýersek, sen nähili baha berýän? O ýaş bolarmy gadýan entek? Yani öňköreliň boýunça şu wagt diýili. Bugün hem gowlar, bäsleşlemem gowy. Hemmesem howesçiň, hemmesem finalist bolmagam tilýär. Sen ýeňiz bolmasa kim ýeňiz bolar? Bolýarmy? Sen bolsaň aýny sen düşünükli. Sen bolmadyk adamda şulan haýsy ýeňiz bolar? Anwar Bek mi, Eliz Merjenmi? Haýsyna şans berýän? Yani tanıştırılanda da aýdypdym, öňünden bir zat diýip bolmaýar. Ýok, sen özüň bolaýan ýagdaýynda senden başga diýilindi berde. Bir zat diýip biljekde. Hiç kime şans berip bakdyň men ýa-da. Özüm bolar. Bolýar. Ad Merjen näme diýär? Ýaş gyzykly çekeleşikler çörmük edýän. Galanym
Görürsen de bolýa. Bolýa. Onda başlaýar. Täýärmi meňiz? Olamaz bilen täýärmi? Şamil, İsmail. Ne şertlere düşünükli şey değil mi? Bir de eğer size 56 sana sonra geliyor öňüden, şu 56 sonra içinde birden 56 taçır san saylayanız, haysan saylasanız şu san bilen bana sonra geliyor. Bolýarmy? Onda Anwar Bey teminde başlaýar, haysan saylayan. Birinci san saylaylı. Birden başlaýar, ha? Şu adajda birinden gün başlan ilkinci sen. Hani görüyor birinci sonra näme ha? Ne şu yerde beýlep geçeň. Bäde soralar goýamyzda birincini aňsat 56-njy goýamyz doktor. Başlyk goýandyr. Dünýäniň iň süýji köli haýsy. Dünýäniň iň süýji köli haýsy. A. Baykal, B. Balhaş, C. Victoria, D. Ölü. Başlaýar. A variant Baykal. Soňky jogapmy? Dogry jogap gelsinmi? Gelsin. Bolýa, dogry jogap gelýär. Anwarbek, birinci soragy bildiňiz. Dogry jogap A. Baykal. 100 bonus kazanýar. Indi nowat edi sana etýär. Men 16-njy saylaýan. 16-njy saylaýaňyz. 16-njy soraga gelýär. 16-njy soragymyz sport bilen baglanşykly. Haýsy ikisi sportyň şol bir urunda üstünlük kazanan meşhur türünlerdir? Haýsy ikisi? Yani umman düşünüklilermi? Onda jogaplar okaýan. A. Andy Roddick ve Andy Murray. B. Rafael Nadal ve Rafael Varane. C. Michael Jordan ve Michael Phelps. D. Kevin Durant ve Kevin De Bruyne. Wat başlaýar? C jogap Michael Jordan ve Michael Phelps mukadiýan. Kirlendiňizmi? Aw. Soňky soňmy? Aw. Onda dogry jogap gelýär, şey dämi? Bolýa, dogry jogap gelýär. Dogry jogap A. Andy Roddick ve Andy Murray. Siz bilmediňiz? 0 bonus. Indi Timur no sana gelýär. 6-njy. 6-njy soru. Şey dämi? Bolýa. 6-njy soru gelýär. Büyük Britaniýanyň iň büyük dagy. A. Ben Nevis. B. Ir Utah. C. Scofield Pike. D. Vinson. Wat başlaýar? Güldüň öýe bira. Soralar göründü. Yok, edeli bilemek ýöne pikir etýän A jogap Ben Nevis mukadiýan. Wagtyň az çykman hem şu A diýip jogap pikir etýän. Intuisiýa diýin. Ha. Dogry jogap gelsin onda. Geleýsin. Dogry jogap gelýär. Onda Timur siz bildiňiz. Dogry jogap A. Ben Nevis. Indi Merjen iki täqidimiz bu ýaşyň bu sanyna gatnaşýan. Sen haýdyn saýlaýan. Men 18-nji. 18-nji. Puerto Rico adasyndaky observatoria. A. Arecibo. B. Arberia. C. Puerto. D. Rico. Wat başlaýar? A jogap mukadiýan. Näme üçin? Watyň bilen tek. Dogry jogap gelsinmi? Dogry jogap gelýärmi? Dogry jogap A. Arecibo. Bildiňiz. Daýansy. Indi Anwarbek sana nowat geldi. İkinci tapkırmızda sen haýdyn saýlaýan. Üçüncü birinci saylaylı. 3. Üçüncü sorumuz gelýär. Ýakyn tarih bilen baglanşykly ýetem boljak. Berlin diýwary haçan ýykyldy we onuň uzunlygy näçe kilometr? A. 1992-nji ýyl 156 kilometr. B. 1989-njy ýyl 155 kilometr. C. 1986-njy ýyl 145 kilometr. D. 1987-njy ýyl 150 kilometr. Wat başlaýar? Sonra düşünükler. Sonra düşünükli toş anık cevabı bilemok. Yani C variant saylaylı. C mi? 1986 145 kilometre, şo mu? Hava. Soňky jogapmy? Dogry jogap gelsinmi? Onda dogry jogap gelýär. Dogry jogapymyz B. 1989
155 kilometr. Nol bonus. Inni, idis. Sen birinci sorun cevabını bilmendirsin. Görüyor ikinci bilýän, hay san saýlaýan. 20-nji saýlan. 20. 20 soru gelýär. 1937-nji ýyldan 2009-njy ýyllarda ABŞ'da uzak wagtlap dowam eden teleserial A. Yol gököjüşik B. Simpsonlar C. Dallas D. Santa Barbara. Wagt başlaýar. Simpsonlara multiserial. Santa Barbara'da kino serial yönü başladım şol. Santa Barbara olaymış. Santa Barbara. D cevap. Son cevap mı? Doğru cevap geldin mi? Gel. Doğru cevap geliyor. Doğru cevap A. Yol gököjüşik. Nol bonus. Inni Timur söz nosan eyle. Sen haydi saýlaýan. 33-nji ýyly. 33. Özüň oğlan mı, şäherli oğlan mı? Oğlan. Soramız. Awlak kul salmak üçin yerden gazylyp ýa-da agaçdan täýärlenen yatak. A. Körpeç B. Ağıl C. Ketek D. Hayat. Wagt başlaýar. Hayat bolanda daşyna alınýan. Ketek towuk kuşlar saklanýan ýer. Ağılam ýere gazylyp taýýarlanylmaýan diýen. Jikece A variant kalýar. A variant körpeç menje. Soň şoňmy? Doğru jogap gelsinmi? Gelaýsyn. Doğru jogap gelýär. Siz oğlanyny bildirdiňiz. Doğru jogap A. Körpeç bildiňiz. Inni Merjen siz nosan gelýär. Sen aýdyn saýlaýan. 22. 22 bolýar. 22-nji soru gelýär. Kara deňiziniň demir adyny haýsy döwlet ýerleşýär? A. Russiya Federasiýasy B. Türkiýe C. Ukraina D. Ruminiýa. Wagt başlaýar. Russiya Federasiýasy. Soň şoňmy? Doğru cevap gelsin mi? Doğru cevap geliyor. Doğru cevap C. Ukraina. Size nol bonus. Inni şu wagtdaky adamlara göre Timur 2 soruň jogaby bilipdir. Şey değil mi? Inni 3-nji tapkıra başlaýar. Anwarbek, siz nowa senne? 15-nji belgi. 15-nji soru. Geçmişte bolup geçen wakalar hakda rowaýat aýtýan adam gürüňçi. A. Rawi B. Osmokçy C. Rowaýatçy D. Destançy. Wagt başlaýar. Soru düşünüklermi? B variant osmokçy diýip jogap berýär. Soň soňyzmy? Doğru cevap gelsin onunla. Doğru cevap geliyor. Doğru cevap A. Ravi. Nol bonus soruyor size. Inni edis söz nowa senne. Sen aýdyn saýlaýan. 7-nji belgi. Kanadanyň resmi dilleriniň biri. Şu aşağıdaky 4 sanak dilleriniň biri Kanadanyň resmi dili. A. İtalyan dili B. Nemis dili C. Fransuz dili D. Portugal dili. Wagt başlaýar. Fransuz dili kirediyen şey jogap. Soň çoğanmy? Kirenjekmi? Yok Soň çoğan. Doğru cevap gelsin bununla. Doğru cevap gelýär. Kanadanyň resmi dilleriniň biri İdiň diýişýärlik C. Fransuz dili bildiňiz. 300 bonus kazanýaňyz.
Inni Timur. Siz şu adaşelik sorağa bildirsiniz. Inni haysan saylayanız. 44-nji soragy saýlamak. 44. 44 sonra geliyor. Alberta haysi yurdun welaýatydyr? A. Kanada. B. Amerikanyň Birleşen Ştatlary. C. Argentina. D. Braziliya. Wagt başlaýar. Gradient B variant hiç hili cevap bolup bilmez. A başada däl. Alberta ştaty gradient ýok. Ýöne beýlek 3 tane variant bar şu. C variant Argentina demek istedim. Soň soňmy? Tamam. Doğru cevap gelsin onunla. Gelaysın. Doğru cevap geliyor. Doğru cevap A. Kanada. İyiydi Kanada bilen bana soru geldi. Aslında ne yapmışsın sayladın? İlkin soru 7 bilen 44 Kanada bilen bana eken. İndi Mercan. Söz ne oldu sende? 12. soru. Şimdi bu paytaht bilen bana soru. Etiyopya'nın paytahtı kaç şehir? A. Cimma. B. Addis Abeba. C. Goba. D. Dilla. Wagt başlaýar. B cevap Addis Abeba. Soň cevap mı? Doğru cevap gelsin mi? Doğru cevap geliyor. Mercan siz bildiňiz. 300 bonus kazanýaňyz. Doğru cevap B. Addis Abeba. Üç tane tapkırmaya geçti. Yine şu tapkırda makul bonusu bir tapkırmız var. Şeyle kıysası düşündüreyim. Mehri, yine şu adaşlar kim näçe bonus kazandy? Anwarbek 100, Eziz 300, Timur 300, Mercan'ın 400. 400 bolýar. Indi bu tapkırdaky şeyle makul bonusyň kıysası düşündürsem, size 1den 4'e san saýlaýaňyz. Aýdyn saýlasaňyz da ben size soraýan. Soramy, sowgat mı diýen? Sora saýlasaňyz sora gelýär, sowgat saýlasaňyz sowgat gelýär, ýöne sora gelmeýär. Inni Anwarbek, soramy sowgat mı? Sora. Näçe sora gelsin? 1den 4'e çelli. Birinci soru. Birinci sora gelýär. Birinci soramyz makul bonusyň Manazgir Sewaş Hasan boldy. A. 1177-nji ýyl. B. 1072-nji ýyl. C. 1077-nji ýyl. D. 1070-nji ýyl. Wagt başlaýar. B variant 1072-nji ýyl diýip jogap berýär. Soň soňyzmy? Evet. Doğru cevap gelsinmi? Onda doğru cevap geliyor. Malazgirt Sewaşy 1077-nji ýyl boldy. Doğru cevap C. Bilmediňiz, nol bonus. Cevaplar ýa-da birine ýakyndyr, ýalňyşdyrmak üçin. Inni, Ediz, siz sowgat mı, sorak mı? Soru saydı. Näçe sorak gelsin? 1den 4'e çelli, haý saýladyk şu wagt? Bir saýladyk. Bir saýlap bilen 2 3 4. 3'ü sayılay. 3 gelýär onda. Üçüncü sorumuz gelýär. Üçüncü sorumuz Köpet Dağı'nın en benet nohut haysi ve näçe metr? A. Ayrıbaba 3139 metr. B. Şakşak 2912 metr. C. Arlan 1880 metr. D. Şakşak 2922 metr. Wagt başlaýar. A cevap. Ayır baba. Soň soňyzmy? Aw. Evet, anam saýtdyň. Wagtyň adally. Şak tepe deyip eşitdim. Wagtyň adally. Utarýadyr. Aýtjaňy. Ayır baba. Allah utardy. Geçmediňiz. 30 sekundun içinde cevap bermeli. Ýöne doğru cevap Şakşak 2912 metr. Inni Timur, sen haýdy saýlaýan? Soramy sowgat mı? Sorak. Haý sora gelsin. Maňa diňe 2 bilen 4 galaýdy diýen. Şeydemi Mehri? 4 gelaysın. 4 gelýär onda. Mertler jeňde toy içinde asbörler nokot içinde mahtumul paradan bir goşuk tetiri. A. Koy. B. Toy. C. Yal.
D. Mal. Wagt başlaýar. Mala değerler sebebi böri bu möcük malları çoğdanak. Toy içinde de değerler sebebi bir koşkuda iki gezek toy sözü gelmeyen. Wagtyny alyp barýan. Üçüncü ne? Men jogabım A variant koy. Koyun diýmek. Soňçy jogapmy? Soňky jogap. Doğru jogap gelsinmi? Doğru jogap. Doğru jogap gelýär onda. Doğru jogap A koy içinde. Aslında Timur, öňkü sanamy tomuş etdiňim? Yok. Öňkü sany tomuş edemem, öňkü sanlardan bir sorak şey. Öňkü sanyna gelip şey. Bolýa, indi nowat Merjan sana etýär. Merjan, sen sowgatmy ýa-da sorawmy? Soraw. Hay soraw diýersin, hay sagaly kal. Onda da ikinci soraw gelýär. Şu oturuş nämeňde men biýjene seçilýändir. Birinçisinde görkezdik, soňkyrda görkezip oturamyz. Bunun aslında tomoşaçlar üçün etýärse, yani kimden üçün Anwarbek birinci oturdy, Merjan soň oturdy diýmesille, şoňa raňym etýär. Gorkutata eposynyň bölümleriniň adlandyrylşy. A. Boy, B. Fasıl, C. Şaka, D. Bab. Wagt başlaýar. A jogap boy. Soňçy jogapmy? Gün jogap berdiňdi. Bilýärdiňmi? Okap görüpdüm de. Benim okuman peýdasy. Okan. Doğru jogap gelsinmi? Gelsin. Doğru jogap gelýär. Doğru jogap A. Boy. Bildiňiz. Ine biz şu wagt 4 tapkyrmyzy geçirdik. Görüşüňe diýerlik, ine Timuryň soragy, öň çykan soragy geldi. Şoň üçin ýa-ni öňkü sanlarym seyretmekde peýda bar. Heme öň aslında haýsy ýaşaýsyňyzam, öňkü görmek diňäni soragy şo gelmesi üçin dälle. Täbi şo ýerdäki atmosfera bilen tanışmak üçin, ýa-da düşünmek üçin men bu bilen hökmen suratda da her sanymyzda bir soragy goşýas. O bir soragy açylman biler, eral soragyny gömýäs ony. Ýöne bir soragy goşýas. Ona bizni belek geçelim. Ne? Şu wagt biziň makul şähti bir çägimiz bar. 4-nji tapkyr sorana soňra muň manysy näme? Öň tomoş edilene bilýändir, ony ýöne gaýtalaýyn. Manysy, siz şu wagt şeýle ýylan bonusyňyzy alyp ýaşdan çekilip bilýäňiz, ýa-da ýaşa dowam etip bilýäňiz. Mähri, kim näçe bonus alany? Anwarbek 100, Edip 300, Timur 700, Merjan 800. Inni, şu ýagdaýa görä men tämäli soraýan. Anwarbek, sen dowam etýäňmi, çekilýäňmi? Devam edecek. Dowam etjek, bolýar. Edip, sen dowam etýäňmi, çekilýäňmi? Benim devam ediyor. Dowam etýäňiz, bolýar. Timur, sen dowam etýäňmi, çekilýäňmi? Şu taýgadan soň ne koysam bolmazmy qadyan? Dowam etjek. Elbetde dowam etjek. Bolýar. Merjan, sen dowam etýäňmi, çekilýäňmi? Devam edecek. Hemme dowam etýäňiz. Inni adyna melosýalak, makul çäk diýdik, makul bonus diýdik. Näme üçin ýöne makul oşan diýersiňiz? Ýa-da sponsorumuz makul. Bir sponsor olmasa bir ýaş kesip baranakdy. Ine sponsor gyzmadan firmanyň baş direktori motiv ýerde. Häzir men näme üçin aýdan wagtypdy. Ýa sawgadan getirdim diýip sawgat diýe altyn behrasa merýär şonu diýe. Ine onda ne gysas kişisik sawgatmyzy mehrädir gowşarýar. Inni 5-nji tapkyrymyz bilen adam, inni bilseňiz 500 bonus kazanýaňyz. Inni Anwarbekden haýdyn taýlaýan. 35-nji. 35-nji soraw gelýär onda. 35-nji sorawmyz. Edward Jenner haýsy ketele garşy vaksina oýlap tapdyr? A. Poliomiyelit, B. Mama, C. Gökboğma, D. Pneumokokka. Wagt başlaýar. Bir variant mama deyip cevap veriyorum. Haýdy? Bir variant. B. Mama. Soňçy jogaňyzmy? Doğru jogap gelsin onda. Gelsin. Doğru jogap gelýär. Doğru jogap B. Mama. Bildiňiz. Tutlayan. Inni ediz. 5-nji tapkyrda, 5-nji edek söz nowat sende. Sen aýdyn taýlaýan.
31-nji sayl. 31-nji soru gelýär. Nitil aýlanşygynda her bir nitil. A. Arka, B. Müçe, C. Ýyl, D. Çilli. Wagt başlaýar. Soru düşünkilem. Jogap A. Arka. Soň çoğaňmy? Hawa. Soň öýtüp bilýän nädersiň? Bolýar. Doğru cevap getirme. Doğru cevap geliyor onda. Doğru cevap A. Arka. Bildiniz. 5 yıl olmasına dinleyin. İnne, Timur. Sözün o seninle. Sen aydın saylayan. 55-nji saylamasy. 55-nji soru. Onda 55-nji soru geliyor. Jirafanın dilinin uzunluğu neçe santimetre diye. Kim ölçeptir onu? A. 40, B. 45, C. 50, D. 55. Bir orta çalınyandır. Wagt başladı. İnternet maglumatlaryna esaslansam bir saytda edilýän üçin okapdym yarım metr diýip. Özüm rengi gara bolýar diýip okapdym. Ç jogap 50. Soň cevap mı? Men jogabym. Doğru cevap getirme. Geläýsin. Doğru cevap B. 45. Ne? Mercan, söz ne o seninle? 26'lık saylayan. 26. 26. sorumuz Amerikanın Birleşen Ştatlarının en gündoğru ştatı. A. Alaska, B. Hawaii, C. Florida, D. Vermont. Wagt başlaýar. En gündoğru. Men pikirimçe B bayrak Hawaii diýen. Soň çoğaňmy? Doğru cevap getirme. 16 sekundun mu? 16 sekund. Bolýar geläýsin. Doğru cevap geliyor onunla. Doğru cevap A. Alaska. Ne olduğunu söylüyor sizinki. Inni şu hattaki adayları oraya gördük. Benim fikrimce birini yakınlamayın diye. Inni Anwarbek soňky sana berilýär. Söz bu sorunun cevabı 600 bonus. Aslında köp zada täsir etdi. Inni Anwarbek sen näçe soru soýýan? 29-njy soru. 29. soru. Ona 29. sorumuz gelýär. 29. sorumuz. Birinji Jahan uruşy haçan başlandy? A. 1912-njy ýylyň iýun aýynda. B. 1914-njy ýylyň iýul aýynda. C. 1913-njy ýylyň awgust aýynda. D. 1911-njy ýylyň iýul aýynda. Wagt başlaýar. Men A jogap saylayan. 1912-njy ýylyň iýun aýynda. Soň çoğaň mende wagtyňa bar. Soňky jogap. Doğru cevap getirme onu. Geläýsin. Doğru cevap Gıynasak da adel. B. 1914-njy ýylyň iýul aýy. Inni edi sana da son kez söz berilýär. 25-nji 25-nji. 25-nji sorumuz gelýär. 25-nji sorumuzda okumasy ýaman gyn jogaplary bar. Haýsy haýwan derýa aty diýip adlandyrylýar? A. Hippopotam, B. Nosorog, C. Krokodil, D. Kit. Wagt başlaýar. Meni çürtke jogap hipopotam halyan. Baştan sürtköz diýdiň ýerine beni. Begamot meliş. Şon beýlekside. Doğru cevap getirme. Doğru cevap gelýär. Doğru cevap A. Bildiňiz. Timur, soňky sana gelýär. 49-njy soru saylamasy. 49. soru. 49. sorumuz sport bilen baglanşykly. Çempionlar Ligasynyň ilkinji 25 ýyl taryhynda haýsy topar 5 ýerek ikinji orna ýeledi? A. Manchester United, B. Juventus, C. PSG, D. Barcelona. Wagt başlaýar. Futbol bilen aram kendir gowdel. Ýöne Juventusyň ilk wagtlarda Kenwer Çempionlar Ligasynda çykyş edeni bilemek. Edil şoň ýaly PSG-da. Ýöne şu wagt Manchester United bilen Barcelona arasynda İkinji orna ýelepdir.
pikirjeň öňe. Wagtyň adaly 10 sekundyň galy. Pikir edýän A jogap Manchester United. Soň çoğaňmy? Doğru jogap gelsinmi? Gelýär. Doğru jogap gelýär. Doğru jogap B. Juventus. Inni, Merjen soňky kedek söz nowsan eýleýär. Sen aýtyn saýlaýan. 50-nji saylaýyn. Näçe? 50. 50-nji. 7-nji soramyz gelýär. 7-nji soramyz sport bilen baglanşykly. Çempionlar Ligasynda, Dünya Çempionatynda we Ýewropa Çempionatynda ýeňici bolan tärimçi kim? A. Jorge Mariano, B. Vicente del Bosque, C. Josep Guardiola, D. Alex Ferguson. Wagt başlaýar. A jogap. 13 sekundyň galy. 2 sekundyň galy jogap bermeli. D jogap. Soňky jogaňmy? Ayo A. A, soňky jogaňmy? Soňky jogaň bolsa doğru jogap B. Vicente del Bosque. Bilmediňiz. Inni 6 soramyz aktordy. Indi mähri. Ne soralara berdik. Jogaplara mine senne baňlaryny ýazdyň. Yani kim näçe baňlar aýdaýsan? Anwarbek 600, Eziz 1400, Timur 700, Merjen 800. Inni şu netijelere göre Ediz siz ýeňiçi glan etýäs. Siz ne doğru değil mi? Yanlış söyledim. Bu hili, bulam öyle bir hili nemetti de ne hili hem bunu deyip. Aslında ne biz yani O bir hili 100 nemet doğru ne mi? Yanlış ettim diye. Başta köpüsü bilmezmiş sonuç. Şu ýa-da göre Ediz siz ýeňiçi glan etýäs. Gutly bolsun. Geleň. Indi Ediz siz ýeňiçi boldyňyz, soňky tapgyrymyzyň 4-nji tapgyrmy ýeňiçisi boldyňyz. Siziň ilk bilen gideşik bayramyňyzy gutly bolsun bayramyňyz. Gutlaýan. Indi nähili täsir galdyrmasa aýdaň özüň. Oyun yaman kızıklı geçti. Beyliklerim qow bildiler ýöne. Köp sport bilen baglanşykly käbi bilmedik. Ýöne gaty-gaty bolup geçirip şu bu däşinde. Senem sağol gutlaýan ýene edek. Ne sen geçäň. Bu tapgyrymyzyň ýeňiçisi Ediz boldy. Şeýlelikde biziň 4 tapgyrymyz jemlendi. Birinji tapgyrymyň ýeňiçisi Guramarat, ikinji tapgyrymyzyň ýeňiçisi Feyli, üçüncü tapgyrymyzyň ýeňiçisi Serdar, ene dördüncü tapgyrymyzyň ýeňiçisi Ediz. Ene şular 4 oglan, emmete oglan ýeňiçi bolupdyr. 4 oglan bilen final tapgyryna gatnaşmaga huk kazandy. Nähip bolsa näme gitwatdy final tapgyry çağırar. Inni Anwarbek ilkinji söz sana berýär, soňky edek. Umman şu yarış vardı nähili geçenli başlana mähre aýtdyňyz ene torsa diýdiňiz ne netijelerini näme size pikir garly. İlk ölene bäsleşimiz Ezidi gutlayan. Bayram bolsun. Bäs yarış kategoriýa gyzykly geçdi. Şu taýda men özümiň taryh sapagyndan pesligimi aňlap ýetdim. Käbir taryh soraglaryny bilmedim. Beýleki düşen soraglary da özümde gowy özleştirmede mümkinçilik tapdım ve öğren gowy az öğrenmeni zarf meni gowy bäsleşik. Aslında göreňmi? Bäzi şu soraglaryň jogaplaryny bilmezlik siziň hesap bilmeýänligiňizi adilýanyňy görkezmeýär. Indi 30 sekundyň içinde wagtym çäkli bolan üçin siz bir nemes kyssaýa da onuň nemesi var. Biram nähime adam birden bilýän adamdan çykman bilýär ýöne. Aslında o taraf diýişiň ýarak mysal üçin bundan sonra benim pikirimçe taryha has gyzyklanarsyň. Sebäbi taryh soralar aslında köprek. Baş adamyzdan taryh soralar beresimiz gelýär. Indi Edi sen ýeňiçi boldun sen nähili? Ýa-da bir bayrak arawatyň pikirlerini aýtdyň ýöne umumy ýaşyň geçişi bardy aýtsaň indi. Ýan gaýtşym ýaly köp soralardy aljyrap ýalňyşyny mahmal ýöne biraz howlukdum diýsem bolar. Sen aslında birinji bilmediň, ikinji bilmediň. Ha, soňky. 3 sora bildirdim, 3 sora bilmendirsiň da. Beýliklerim gowdur diýip biledýän. Indiki ýene sanlarynda gatnaşaryň ýeňiçi bolarsyň üstün gargy bolýan. Bale, sağ olun. Indi Timur, sen näme diýen? İlk ölen bäsleşim Ediz gutlamak isleýän. Sağ olun. Arman men ýerim aldyň ýöne. Aýtdylar, sen bolmasa kim bolar diýdim ha?
gowy ýarış wagtymy näle çalyp geçeni bilmedim. Gyzykly şu wagt aýdýan hiç ne wagt geçeni bilemem. Açanda wagtyň gyzykly geçersen şeýle. Näle geçeni bilmeýär. Sağ olun şu ýarşy gurnaňyz üçin, şu bizi şuta çağırıp ýarşy geçirýäniňiz üçin. Mundan belämi işlerinize üstünlük. Sağ olun size. Has ýokary sepkitlere, has uly maçtaplarda şu ýarşlary geçirirsiniz diýip umyt ediyorum. Hep bolsa sağ olun minnettar. Indi merje sen näme diýen? 3 tane oglan bilen ýarşdyň. Men ilk bilen ýeňjimizi elýidi tüýsürümden gutlaýan. Sağ olun. Men bu bähtäşik ören gyzykly bähtäşik. Kim tarafım bildim sebäbi men düşen soralarym ikisini bilýärdim ýöne aljyrap başga jogap berdim. Haý soralardy? İkinci bilen 20-nji bilen 26-njy soralar da bolan. Näme aldatdy? Men ýazmy üçin okýa soraly. Biri şol Garaden Demirgazan. Hawa. Beýlikde Amerikan Birleşen Ştatlarynyň ştat. Aljyradım da. Aslında bilenmi? Şu ýerde şu wagtky iň gyzykly men pikirimçe siziň aýdan sözüň iň gyzyk ýeri ýarş jemlenenden soňra. Täbi birinciden hem Anwarbek Timur Merjan üçin de sowal etýän täbi şunu ödem hani iyi tutlamaňyz da uluzat. Täbi ine bulan bir aslında gentilmenlik diýilýär. Täbi ay ýok men utuldum da diýip demetmediňiz. İkinciden hem ne tonalı sonra täbi ýeňilşik hede bar bolýly tırnak içine diýiller. Ne aslında hiç şaýat ýeňilmedim men ýeňdiňiz. Diňe edit pulally diňe. Siz ýeňdiňiz ýöne edit pulally. Aslında ýöne ne şunda soň aýdan söýdiňiz has kymmatly. Täbi siz öz hakykatyn şulada şaýat bolýarsyňyz. Täbi tomaşaçylar bu ýerdeki atmosfera şaýat bolan nokta. Ol biziň görkezlerimizde şaýat bolýar. Biziň görkezlerimizde, biziň montajdan görkezlerimizde şaýat bolýar. Siz bolsa montajyň gitmäke hakykatda şaýat bolýarsyňyz. Sonuçta ben dedi, Anwarbek, Edi, Timur, Merjan hemen sağol etdiyen. Nedip olsa yine Edi seni aydarlar mehkure can etmeydir. Nedip olsa final taplarına karışıyız. Hemen dedi, gelecekte durmuşunuzu sürlük ardu etdiyen, hoş sağ olun. Formatı tomaşaçlarımız yine şunun bilen biz yine birinci mevsimimiz cemliyet. Yarışımızın her mevsiminde 4 tapkırı var. 4 tapkırdan sonra da yine final var. 4 tapkırımızı geçirdik. 4 tane finalistimiz belli oldu. Nedip olsa İngiliz kağıtta da yine final tapkırımızı geçirir. Size yine final tapkırında kim yeňiňiz bolýan? Final tapkırına magna şykaýdyn. Öňe belli geçdim, ýöne gysa şykaýdyn. Final tapkırında aslında şu tapkırlarda bonuslar 100, 200, 300, 400, 500, 600 olup atýan bolsa, final tapkırında 300, 600, 900, 1200, 1500, 1800. Ýagny ähli jogaplaryň altyny bilen adam 6300 manat kazanýar. Ýöne eğerde 2 sanak ýa-da 3 sanak adam 6300 bilse, ýagny baglaryny deň bolsa, onda 300 baglan ýene galyp gitýär. Belki onuň mandaşy kazanmak mümkinçiligiňiz bar. Şeýlelikde birinji tapkyrda ýeňiz bolýar. Aran işte 2000 manat orta saramyzda her bir gatnaşýanlar barmy? Hem de final tapkyrynda. Şeýlelikde bu bähseşiň esas maksady näme? Bilýän maglumatlarymyzdan şol wagt pul gazandyrmak. Aslında bilýän şeýle wagt barda know-how näme diýilýär, hani know-how'ny her hille düşündirip alar, öz kesiplemem aýdyn. Know-how bilýän zadyny gymmaty öwürmek. Bu gymmat pula bolup biler, başga adam bolup biler. Ýöne gymmaty öwürmek. Siz aslında näme etdiňiz? Birincide gatnaşmak bilen bilýän zadyny gymmaty öwürdiňiz, özüňiz köp tanly tomaşaçylaryň garşyna çykyp özüňiz ýenak gördüňiz. Bir ýeňjimizden onu hakykatdan şol wagt nagdarly. O garaşany Hasan ota diýdi. Nagdarly gymmaty öwürdi. Bizim bähseşimiziň esas adam ýaşlamada bilim höwüslendirmek, maglumatlary bilen gyzyklanma höwüslendirmek. Nedip bolsa ene şunu ağızda başaryp gelsek, onu biz öğrenşat. Şunun bilen jemliyet, hormatly tomaşaçylarymyz, her sanymyzda her çäkämir tomaşa edip atyrnak, ortaça 5000 gerek tomaşa edilýär. İntellektual zatlary höwüslendirmek üçin hem has köp tomaşa edilse, bizim höwüsimiz artjak, bizim has köp geçirjek sponsorlarymyz hem has köp geçirilýän eken dep indikimize has hem demetjek, onu üçin tomaşa etmeňizi paýlaşmaňyz şu ýerde haýyş etýän. Şunun bilen jemliyet hoş sağ bolun.